Lewapda köp gatly jaýlaryň ýanynaky ýanaşyk yerlerde gurulan tandyrlar, kömekçi jaýlar we awtolog saklamak üçin gurulan garajlar, şol sanyny ýaşaýjylaryň guran haýatlar hem ýumrulýar. Bu ýok haýyklyk sebitde bolan we adam pidalaryny getiren gaw partlamasynyň ýa-da gawat gelýär we onuň sebäbi resmi taýdan ol jaýlaryň ýangyn söndürjileri ýa tez kömek ulaglaryny päsgelçilik töretmek bilen düşünülýär. Sebitiň däňi, farap, çärjek etraplarynyň häkimleri kanun esasynda bolmaly ýerinden 20 sm artyk köçe çykan haýat ýa jaý bolsa hem ýykdyrýar diýip habarçy jaýlary ýykalyp ziyan çeken ýaşaýjylaryň büýük haýyklykda kimdir ýerleri bähwit görýän bolmasyny ýanyny hem sözüne goşdy. Guruluşyk materiallary, kerpiç we sement, agaç önümleri ýurtda hem işede ardanýarly. Ýöne soňky ýyllarda, hususan geçen harasatdan soň has gymmatlady. Häzir bir bişen kerpiç 2 manatdan satylýar diýip anonimlik şertinde gurulşan türkmenawatly ýaşaýjy büýük kançalygyň maşgalasy ulanyp goşmasy jaýlar bilen mydar edýän adamlary bergi borja batyp başga ýerden jaý gurulmagy mejbur etjekdigini ýytady. Ol jaýlar bir ýylda gurulmady. Häkimiýetler ruhsat bermese asla hem gurulmazdy. Ýykyljak bolsa adamlar goşmasy jaý däl, garaj hem, tandyr hem gurmazdy diýip adyny aýdylmalygyny soran ýaşaýjy ýurtdaky ýer, mellek, jaý problemasynyň emeli, bilkastan çuňlaşdyrylýany meňzeýänligini bellädi. Lewapdaky goşmasy ýa bekanun jaýlaryň ýykylşy barada habar Marsewtiniň häkimiýetleriniň bekanun ýylýän mellekleriň ýerine alynjakdygy, ol ýerlerde gurulan jaýlaryň ýumruljakdygy barada beren duýdurşynyň ýanyny gawat geldi. Azatlyk bilen gurulşan marly ýaşaýjylaryň ensemesiniň tasdiklamagyna görä, öz jaýlarynyň ýanynaky ýanaşyk yerlerden goşmasy jaý, garaj guran raýatlar 1995-2000-nji ýyllar aralygyny pul töläp, ol ýerleri häkimlikleriň işgärlerinden degişli resminame esasyny satyn alypdyrlar. Emma muňa garamazdan soňky 30 ýyllaky jaý ýykmak tejribesi, hususan paýtagyt Aşgabatyň dowamly awadanlaşdyrylmagy netijesinde türkmen häkimiýetleriniň ýykmaly, ýumurmaly ýa berilen emlägi ýygyny almaly bolanyny resminamasy bolanlar bilen bolmadyklaryň arasynda kän tapawut goýmaýanlygyny görkezýär. Iqtisadi kriz, çöken oğuzuluğu sebäpli işsiz, kazançsız galan adamlar, ilatyň aglaba köplüğü üçin yer jaý meselesi ullukan sine bolmagynda galýar. Tutyan territoriýasy Angliýanyň 2 hissesinde ýa Fransiýanyň territoriýasyna barabar bolan Türkmenistanyny ilat sanynyň agdalan ýurtlardakydan onlar çeşitli azdygyna garamazdan mellek ýa kwartira meselesi durmuşyň guruluşyk materiallarynyň aşy gymmatlamagy bilen soňky 10 ýyllykda hasy agyrlaşdy we daşary ýurtlara çykanlaryň bir topary ýyzda ýurtlaryny jaý edilmek üçin ençeme ýyllap aýralykda agyr işlerdi işläp ýeterlik ýetişmän pul toplamaga çalışýar. Anonimlik şertinde gurulşan yerli hünärmeniň pikirçe raýatlaryň köp gatly jaýlaryň ýanyna ýa-da bölünip berilen mellek ýerleriniň çäginden daşarda gurulşyk işlerini etmäge haklary ýok. Häkimiýet wekilleri bilen ol ýa-da beýlek görnüşde gelýän alalaşyk esasynda gurulýan gurulşyklaryň köpüsi dogrudan ýykylmaly. Ýöne ol ýurtda onlar çyýrlap jaýyny giňeldip bilmeýän, yer ýa jaý baradaky ardalary kanagatlandyrylmaýan adamlaryň, hususan çağlaryň we garrylaryň juda agyr şertlerde ýaşamagy mezur edilmeginiň hem kanuny laýyk gelmeýänligini, ýurt raýatlarynyň yer, jaý problemlarynyň wagtynda we kanuny esasda çözülmeligini hökümetiň özüniň jogapkärdigini aýtdy. Türkmen hökümetiniň mejlislerine ýylla täze jaýlaryň gurulýanlygy we dawaraly açylyp ýaşaýjylara ulanmagy berilýänligi, kätip prezidentiň täze jaýlanlary gutlaýanlygy habar berilýär. Emma ýurtda soňky ilat ýadygynyň netijeleri çap edilmedi. İlatyň jaý gorlary, näçe adamyň ýaşaýyş şertleriniň goglandyrylmagyna mätäçdi bolsa gizliň saklanylýar.